Bismillahir-Rahmanir Rahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Wes-salatu wes-salamu ala rasulina Muhammedin we ala alihi we ashabihi ecmaîn. Musulman doganymyz sorapdyr, Ýataňda ýüzin ýatmak bolýarmyka? Ýüzin ýatýan welin özümi bir hili edepsiz ýaly görýän. Bir ýerde okadym, ýüzin ýatmak bolanok diýip, dogrusyny aýdaýsaňyz diýipdir. Musulman doganlar, ýüzin ýatmak halanylmaýar, mekruh görülýär. Sebäbi Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem ýüzin ýatmakdan bizi ägä edipdir. Tirmizide, Ahmetde gelen hadysda Ebu Hurayra radiyallahu anh diýýär, Ra'a Rasulullahi sallallahu aleýhi wesellem rajulan muztaji'an ala batnihi, fekale inne hazihi zij'atun la yuhibbuhallah. Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem ýüzin ýatan adamy görýär we oňa şeýle diýýär, Bu ýatyş şekilini Allah Tagala gowy görmeýär diýýär. Ibn Majede gelen hadysda sahaba diýýär, Merre biýen-nebiýu sallallahu aleýhi wesellem we ana muztaji'un ala batni, ferekazani birijlihi we kale ýa Jundub, innema hiýe zij'atu ehlin-nar. Sahaba diýýär, Ýüzin ýatyrkam, Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem ýanymdan geçdi we aýagy bilen itdi, ýagny oýardy we, Ýa Jundub, bu dowzahylaryň ýatyşydyr diýdi diýýär. Şonuň üçin musulman doganlar, ýüzin ýatmak halanylmaýar, mekruh görülýär. Alhamdulillahi Rabbil alemin.